Jigim, çyksana meň sahypamdan. Bloga basýaň çykyp gidýäň çyksana gaýra bizar boldum la oý. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Ýöne şu taýdama ýürejik ýapaýyn sebäbi intägim çiş gitmedi. Ýani azarly gitmedi diýmän azarly gowja ýöne umuman öz dodagym ýaly bolmady bir hili botoks edilen ýaly dolgy goýlan ýaly dodagyma. Ondan şon ýaly saçyma barýan sizi begendirmäni ýörite oba saçymy üýtgedeýin. O zat ondan soň soňuny paýlaşaryn. Bu gün kän aktiw bolaryn öýdemok. Sebäbi bir bir hilek bar-a ýadawmy bir hilek bir hilek bir hilek özara bir zada bolýar. Şoň üçin şu wagtam size söz berenim üçin we Gyza söz bereni üçin zordan gidip barýan saçada. Saman şu saçymy üýtgedeýin onda arkaýyn gelip öýde ýatjak dynjymy aljak ýa-da ejemlere gitjek garaz şol ýaly gülüňiz günüňiz haýyrly geçsin siziňem söýýän sizi. Şu zatlar siz üçin edilýändir we üýtget üýtget diýdiňiz üýtgetdim ana. Öňräki saçym nähili owadandy. Soraýan gürläp. Owadan şada ha. Ýöne bu arada halamadylar. Ýöne buny owadan. Menem reklama etmejek boldy ol indi ahrana kadra girdi menem. Men etmejek boldum. Ýok, srawno etmeli etmeden goýanoklar kim etdi kim etdi diýip. Iki gün bäri neme edip otyr. Sag boluň Taňry ýalkasyn. Nesip etsin sen. Hawa, alana berene. Orsçadam aýdyp goýber hany. Nämedi şo sen ýatdan çykardýaň glaza degdirip. Senden bolýa hemme zat. Indi nähili bolupdyr? Indi bir gowy zat ýazyň ýuwulybam açylyp intä owadan bolmaly bul, hä gülüm. Owadan şumadam owadan. Hawa. Şeýtme nätdiň? Günaýdyn akylym. Ertiriňiz haýyrly. Günüňiz bereketli, rysgally, döwletli. Ulular, kiçiler, jigiler, doganlar, gelnejeler. Döneýin, turşduňyzmy sag-aman saçama. Ördüňizmi, gowumy ýagdaýlaryňyz, otyrsyňyzmy? Bizem Hudaýa şükür turdum. Alla döneýin. Bu gün nesip bolsa gowy aktiw bolan bu gün he hemä kän gitmeli ýerlerime hemem ejemlere gitjek. Bu gün size gowy zatlary görkezjek ýüregiňiz gysmaz ýaly. Halamaýan blog edýä şu wagtdan öňünden aýdaýyn ýene o nemäň guduzlanyň mart aýy köpelişi ýaly köpüňiz ýene başladyňyz köp erez erez zat ýazmana ama hiç zat diýjek däl. Olar ýalak. Gowumy özüň? Indi gyzlar geleliň esasy meselä. Men bir zat paýlaşýan hä. Ine şu dodak eden, gaş eden, kalyjy makiýaž bul. Birinji bilen şuny aýdaýyn, ony aýtmakam şuny aýdaýyn. Şu kalyjy makiýaž şul çyranam ýakaýyn. Owadan bolsun ýüzüm. Bu zat hiç hili bara ýaka tüýkürip, waý nuruny gidirdiň ýüzüň, waý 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 şeýder ýaly zat däl bul ýöne bir iki illerde iki ýyl durýar mende ýüzüm ýagly bolansoň bir ýyl durýar. O zat belli bir ýerleri ýagly imенно şu taýym ýagly bolansoň bir ýylrak durýar. Bir ýyl galy neme diýen makiýaž. Indi meselem irden turup makiýaž alyp gaşyňy ýagyňy boýap ýöreňok bir ýylyň içinde-de uçup gidýän gylyjy makiýaž bul. Hä şulam galmaý iki gün bularam gidýär has owadanlaşýar. Gepiň gysga ýeri. Şuny etdiremde aýdýan men size ne plana etdirdim diýiplaý. Onnoň diýjek bolşum ilki şuny paýlaşamda hiç kim almaýar muny. Ondan soň ýa siz meň ýüzümde garaşýaňyz dämi bolarka diýip gowy gül ýalak men gül ýalak bolmasa edenden eýýäm belli bolýar men halamasam göni halamadym diýip aýdýan ýadyňyza düşen bolsa biri saçymy boýanda nätdim göni pozup goýberdim ýa ýakdy saçymy neýse gepiň gysga ýeri men halamasam halamadym diýip şarpylla diýip aýdýan eýýäm görnüp duran zat şu gowy zatdygyny Indi arkaňyzda ýük däl gyzlar onuň ýöne kösenip soraýaňyz nirdedi şo kimdi şo ne şa goýýan-a gülüm şul şu sahypa gaşy dodak edýän özem gowy edýä arkaýyn etdirip bilersiňiz eger tiktokda görýän bolsaňyzam aşakda instagramda görýänem bolsaňyz şu tak bellejekdirin bom akylym şo tak ýazyp bahasynam soraň nähili duruşyny hemme zady özüne ýazyp soraň gülüm size döneýin sizi söýýän şony aýtjak boldum. Indi geleliň saç meselä. Saçam soraýaňyz. Köp kişem bara gelişmeýändir diýýän. Eý şu maňa bolgusyz kommentariýaňyzy öz gara ýüregiňizde saklaň köpüňizem. Ýazmaňy wapşe çykyp gidiňsene maňa podpisa atpisasiýa ediňsene jigim. Çyksana meň sahypamdan. Bloga basýaň çykyp gidýäň çyksana gaýra bizar boldum la oý. Düýn-ä goýan wideomy. Hä, dur indi, aýdyp bereýin. Munam akylym arkaňyzda ýük dälini. Şu iki sahypaň birine lýuboýyna goşulsaňyzam o zatdyr. Näme şo? Jogap berer saç üçinem. TikTokda görseňem ýene aşakda. Ine, ýekeje reňk, hiç zat ýok. Gaty arassa işleýär. Öňki saçymam men gowy görüp etdirdim. Ýöne siz gelişdirmediňiz. Özümem bakymyny kyn gördüm-de. Garaz, aýyrdym. Ýogsa seri iki gezek neme edilen, işlenen saç şu seret, nähili berkje dur. Onam arkaňyzda ýük däl gyzlar, şu tak goýaýyn, onam belläp alyp galyň. Erbetlerem çykyň gaýrat ediň. Çyk şumat çykyp git. Sizden birje zat isleýän akylym. Şu wideony gaýrat edip baýdajyga laýk gerek däl. Ýöne baýdajyga basyp hemem repost edip berseňiz kyn görmeseňiz eger eliňize agram düşmeýän bolsa edip beriň. Menden köp soralan zat we size-de kyn bolmaz ýaly aýtjak bolýan zadym. Aýmelek iç geýim magazin üçin, ine, içki eşikler, pižamalar, jempir, o-bu almak üçin birinji nomer. Aýmelek home öýe gerek bolan ýassyk, düşek, prostin, pododýanik şolar üçin ikinji nomer. Ondan soň çaga eşikler bardy, arada görkezen çaga eşiklerimiz bar, arzan arzan çaga eşikler şo zatlaryň ýany. Oňa-da üçünji nomere jaň edýäňiz. Ondan soň dördünji Güläşiň nomer, krem, sabun, krem, optum näme gerek bolsa gara dostawka etdirmelimi? Garaz şol zatlar üçinem Güläşiňkem dördünji nomer. Dördünji nomer Güläşiň nomeri ýöne işden başga. Ondan ýene birje zat haýyşt edýän sizden. Gaty uly haýyşt maňa kilçerýada diýmäň, hondan bärsem diýmäň. Men öz ýagdaýymyzy özümiz bilýän-ä iş nomerleri şulaň dördüsem. Şular iş nomerleridir. Oglanlar gaýrat edip bolar-bolgusyz jaňlar bolmaz-a bir ullakan-a indi hiç kim size çykyp neme etjek adam ýok. Bolar-bolgusyz jaňlar, Sähra bilen gürleşdir, eýle, beýle, bolgusyz jaňlar etmäýiň. Bulaň hemmesi iş nomerdir. Işden başga zat üçin jaň etmemezligiňizi, esasanam oglanlar sizden haýyşt edýärin. Ine, Şema, aýdyp ber akylym, biziň targowlamyz hemmerik aýlanýarlar, hä? Podelka paçti azaldy. Azaldy. Ýok diýen ýaly. Ýöne Indi onda-da almaýarlaram köpüsi. Hawa, indi adamlaram almaýar. Bilýärler, Satyjylar esasy, magazinçiler bir manda kowalaşmaň akylym size döneýin. Zaten almaýan erkek ýaly öňräkde bir gelin bilen oturdym. Bir gramam sokmadym hiç haçan mugt paýlananda-da diýýär gelin özem. Näme şo gelniň ady Aptaboýda? Gülşirin. Hawa saňa hawa saňa döneýin. Aptaboýda obşi hiç hilek ýok şeýlelämi? Indi saplandy Hudaýa şükür. Indi alyjylar esasy almaýyň birden eýle-beýle azyp-tozup eýle bolsa. Gaýrat ediň bir manda azyna seretmäň diýjek bolşum şeýle-de giren bazara alýa halk şony şeýlemi şema. Nirde barlygyny originalyny Wiý hawa siz soraň sorasaňyz soraň plan ýerde bamy plan welaýatda ýa plan magazyndaky siziňkimi diýseňiz biz hökman size Ine şu nemämi geçmäň gaýrat edip geçme bir mintjik o zat magazinçiler alyjylar satyjylar ýagny bizden alyp satýanlar optum alyp satýanlaň dykgatyna öňler biziň maşynymyzam ýokdy dostawka pulumyzy alýadyk öňler indi targowymyz ba özümiz 20 ştuk bolsada Üstüne eltip berýäs. Üstüne eltip berýäs. Mugtjak eltip berýäs. Besplatno ene kommerskiler. We eliňizde nähili görnüşde galan bolsa meň şonym köpräk-de planym gutardy da şumadam ýetirinip bilemzok zat diýseňiz Onam çalşybam berýäs. Hawa hawa ol stoberlere çenli goýduk. Indi öňki ýaly dostawka puly ony munam alamzok. Kommerskam bolsa 20 ştugam bolsa getirip ber diýseňiz şu goýan nomerimiz optum düýbi şu. Şema jaň edýäňiz. Göni tarp-turp maşyn bilen özümiz mugtjak ugradyp berýäs. Arkaýyn boluň, ol nemämizden baş şu poddelka almaň size döneýin.